Al haýyr-ýagşy habary kimden eşit Çar dag Çandybiliň soltany Görogly begden. Görogly beg özüniň Öwez jan ogluny öýlendirip, Leke patyşaň gyzy Gülruhy Gürjüstan ýurdundan getirip berip, 40 gije-gündiz toý-tomaşa tutup, wagty hoş bolup bular Çar dag Çandybilde bolubersin. Indi habary kimden eşideli Leke patyşadan. Leke patyşa gyzy ogurlanyp gaýdylandan soň, köp engamlar berip Arabystandan Arap Reýhany Göroglyň üstüne garşyn goýberiberdi, Arap Reýhan ilki pili, piliň yzyndan ineri, ineriň yzyndan alaşany tirkäp, Niredesiň, Çar dag Çandybil diýip gaýdyberdi. Şol gelşine birnçe menzil ýol ýöredi, emma muň nahar iýşi özüňize mälim. Arap Reýhan orta ýola ýetmäkä azyk, harajat, gatlama, külçe hemme zadyny iýip tüketdi. Bir kakyň suwy dogry gelmezmikä diýip, ýol ugruna gelen ýerinde kakyň suwam dogry gelenak, hem aç, hem hor. Gelen ýerinde öz-özüne gargynyp, öz-özüne zeýrenip başlady, Eý, sen bir köwek zaňňar bolmaýan bolsaň ahyr. Galaňda tapan-tupanyňy iýip, arkaýyn ýatsaň bolmadymy? Görogly alyp gaýtsa, seniň gyzyňy alyp gaýtdymy? Görogly Leke patyşaň gyzyny alyp gaýtdy, saňa näme? Görogly seň agaň gyzy Bibijany ogurlap gaýtdy, agaň demini çykarman ýatyr, saňa näme? Görogly alyp gaýtsa, Buldur gassap baýyň ogly Öwezjany agladyp alyp gaýtdy, Ýusup şa ýatyr, demini çykarman, saňa näme? Görogly gyrsa, Hüňkar patyşaň müňläp-müňläp goşunyny gyrdy, saňa näme? Indi seniň etiňi iýjek alagarga ýurduňa bararmyka? Hemme ar-namys seniň ýekeje özüňe galdymy diýip, Gargynyp gelýär, asmana seretse asmany görýär, ýere seretse ýeri görýär. Başga görünýän zat ýok, Arabreýhan şo gargyna, gargyna, zeýrene, zeýrene gelşine Çandybiliň bir ýan çetinden girenini özem duýman galdy. Çar dag Çandybil adyndan belli bolşy ýaly dört sany dagdy. Gara dag, Hasar dagy, Ýyldyz dagy, Üçgümmez dagy diýen daglary bardy. Gara dagyň eteginde Araz çaýy diýip çaý bar. Araz çaýyň boýunda Göroglyň ýylkylary öz maýdalyna otlaşyp gezip ýördi. Bir aw tapylmazmyka diýip Arabreýhan ok-ýaýyny alyp selpip başlady. Oňa çenli gezip ýören ýylkylar gabat geldi, birini atyp süýräp getirip, damagyny çalyp, derini sybyryp, satynma-satyn butma-but böşdürip, Garaýuň garamy ýaly ody galap goýberägedin, naýzanam golyga alyp ýaňky ýylkynyň göşlerini naýza ötürip, oduň ýüzüne tutup çalarak ýüzüne duz atyşdyryp, ýüzi çalarak dalandan soň agzyna atmaga başlady. Ýaglyrak, göşräk ýerleri bogazyndan bygyrdak geçip otyr, maýdarak süňkleri bolsa şakyrdaşyp-şakyrdaşyp bularam ötüp otyr. Irräk süňküň aýranyna aýraýy, aýyrmadygynam gözüni bir ýuwdunyp goýberýän merkeze baryp düşende samanhana kezek düşen ýaly düňk-düňk edip bularam düşüp otyr. Bir ýylkynyň göşüni iýdi, ertir iýmäge-de ýene biri gerek bolýa diýip, ýene birini atyp süýräp alyp gaýtdy. Özüniň awlan awy, ineri, pili hemme paty-putusy bilen Gara dagynda bir gowak bardy, gowagyň içine girip, gizlendi ýatyberdi. Indi habary kimden eşideli Ýylkyban çopandan. Göroglyň Ýylkyban çopany yzyna düşüp mal bakyp ýörmeýärdi, mallary kowup goýberip, her wagt, her wagt bir başyny jemläp tükelläp gidýärdi. Bu günem ýylkylaryň başyny jemläp bir sanap tükelläp göreýin diýip ýylkylary sanap görse, iki sanak, hä jerem baýtal bilen mele baýtal, tüýünden çekseň ýagy çykjak bolup duran semiz baýtal, Ikisi ýok janym. Batga batdymyka, ýolbars atdymyka? Yz çalyp başlady, oňa çenli bir aýak yza gözi düşdi, adamzadyň basan aýak yzyna meňzeş, ýöne her basan yzy gozak çukur ýaly. Her ädiminiň arasy çopanyň ädimi bilen on dört, hä, kowalan ýerlerinde on bäş, on alty ädimem gelaýýa. Her basan yzy çopanyň ädimi bilen bir adim, bir ýarym ädim dagy bar-da. Muny gören wagtynda Ýylkyban çopan Estagfuralla! Hälem bagtym garalyp üstümden dogry gelip meň özüm iýmändir bi. Muny Görogly agama habar bermesem bolmaýa diýip, şol gelşine Öwez janyň toýuny sowan ýigitler meý-mes bolup iýip-içip ala gykylyk edip, kimsi aýdym aýdyp, kimsi saz çalyp gykylyklap otyr. Ýylkyban çopan näme meýhananyň agzyndan gözläp, özüniň çopan taýagyny saz edip, Görogly agam eşdar-da diýip, agzyny asmana tutup, Sözümi eşitgin Görogly aga, gara dag ganym aldy beglerim. At derledip geldim habar bermäge şol ýagydan habar alyň beglerim nirde aýagy bar nirde gözi bar men bilemak baryp görüň beglerim diýip bir bäş keleme söz aýyp dur gör bak näme diýerkä. Ha-ow, sözümni eşitgin Görogly agy. Eşitgin sözümni Kerewli agam, Gara dagy ganym haý haý aldy eý beglerim eý beglerim. At derledi geldim eý. Habar bermäge eý. Ol ýagdan habar haý haý alyň eý beglerim eý beglerim eý. Çopan halky bir mysapyr gul bolar, Çopan halky bir mysapyr gul bolar. Ýatan ýeri dagy haý haý daşdyr eý, çöl bolar eý, çöl bolar. Taňry saýa salsa eý, Çopan beg bolar eý. Ol ýagydan habar haý haý alyň eý beglerim eý beglerim eý. Adamzat yzyna meňzeş yzy bar, Adamzat yzyna meňzeş yzy bar. Bilmen o mahlugyň haý haý niçik eý sözi bar, sözi bar eý. Nirtinde aýagy eý. Nirde gözi bar eý. Men bilmenem baryp haý haý görüň eý beglerim eý beglerim eý haý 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 haý. Eý weý eý beglerim beglerim eý. Eý ýylkyban çopanyň eýledi zary Tiz atlan türkmeniň how how ýalňyz eý serdar eý serdar eý. Aral çaýy boýunda eý. Pili iner eý. Ol ýagydan habar haý haý alyň eý. Beglerim oý. Hey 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 Ey vay ey beglerim ey beglerim ey Gökden uçan bölek ey Bölek durnalar ey Arlum dagynda haý haý Ary ey gördüm ey gördüm ey hay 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 Ey vay ey gördüm ey gördüm ey Araz çaý boýunda pili inerim men bilmedim baryp görüň beglerim ol ýagdan habar alyň beglerim ala gykylyk edip dur Görogly beg munuň sesini eşidenden urup daşaryk çykdy görse Ýylkyban çopanyň atynyň maňlaýyndan akendir tap tabagyň agzyndan dökülen ýaly Eý çopan aga eýgilikmi diýdi Aga eýgiliňem bilemak, beýgiliňem bilemak. Gara dagyň etegine bir ganym gelip aralaşdy. Bir adamzadyň aýak yzyna meňzeş bir yza bar, her basan yzy gozak çukur ýaly aga. Özem ýylkylaryň bir çetinden-ä degip başlady, çakganrak habar almasaň iliň-günüňem çetinden gelamasyn diýdi. Görogly beg şu ýerde ýigitleň ýanyna geldi, Eý, ýigitler! Biz beýdip meý-mes bolup oturmalyň, gara dagyň etegine bir ganym gelip aralaşypdyr, çaltrak mundan habar almasak bolmaz diýip. Sapar Köse ýerinden böküp turdy, Eý, zaňňaryň ogly, ataňa-babaňa hyzmat edip gelýäs. Bir märekäň soňuna çenli, oturyşygyň soňuna çenli bir hez edip oturdan wagtyň ýok. Ýalaň bir märeke gyzyp, meý-mes bolup otyrkak bir sowuk gürrüň tapmaň bar, öz ataň-babaň şeýledi-äý, ýigitler ýagyň üstüne dep diýseň haýsyna ýokup dur. Hersi bir zat diýip hoňňurdaşyp atlaryny ýapaldaň münüp Göroglyň yzyna düşüp gaýdyberdiler. Gelip yz çalyp başladylar, yzlar daga, daşa, gyra urup ýitip ýok bolup gidýär. Her gaçan-a şu töwereklerde barsyň sen ajygyň wagtyň çykarsyň, diýip gara dagyň etegine gelip Görogly ýigitler bilen düşledi. Ýaňy iýip-içip oturan ýigitler bärde guragyz oturyp bir-biriniň ýüzüne seredip otyrlar, Göroglam Sapar Kösä gözläp, Eý, Märem aga, beýdip bir-birimize bakyp oturmany, giden getirer, oturan nyrh sorar diýipdirler. Hä, gidip ýigitleri alyp awga çyksaň, hä, şara kebap edip şu ýerde ganja galja awdan getirseň şara kebap edip oturyşygy şu ýerde dowam etsek niçik bolýa? Ozalam Arabreýhanyň aýak yzyny görüp nädip şundan bir sypyp bolarka diýip, bahana tapman oýlanyp oturan Sapar Kösä boldy bir oňaý, ýerinden böküp turdy, Janym inim ýa ataň weli ýa eneň weli seň diýip. Şu gürrüňi men aýdaýyn diýip otyrdym. Sen menden öňinçä aýtdyň diýip, ýigitlere gözüniň egremçesini güldürip goýberdi. Üme düşbi ýigitler atlan-ha atlan depe-dep bolady. Galdy Öwezjan bilen Görogly beg, Görogly begem nä Öwezjana gözläp, Eý, Öwezjan oglum, bir ýagyň üstüne gelende, batyr bolýaň, merdiräk bolýaň, oglum, maňa bir mim käsäni doldur, bir jam şerap ber, oglum diýip. Aga şu meýdan ýere çykanda şerap diýen zady kän içibermesene, dym täsiri zat däl şu şerap diýen zady köp içiberseň, märeke bozmaňa, köp geplemäňe, ýaman köp-köp ýaman zatlara sebäp bolup bilýär, kän içibermesene şuny aga diýdi. Ýumruk ýaly oglan bolup indi senem hakyl satyp başladyň maňa. Bol bir jam şerap ber diýdi. Bir jam şeraby dolduryp berdi muny başyna çekdi. Pa, Öwez jan oglum içeňden bir şagga derweramasy bar aýtmyň oglum diýdi. Ýene bir jam bersene oglum diýdi. Ýene bir jam berdi munam başyga çekdi. Äý Öwez jan oglum şuny içip başlandan soň bir diliň süýjäp, diliň ýumşap, bir gowy-gowy zatlar kelläňe geliberýär oglum ýene bir jam bersene. Aga seň şuň köpe gidip baranakmy? Men näme diýsem aýdanym et, häzir gaňryşyma gaýtsaň edil kelläň pyzlawuk kädi ýaly edýän diýdi. Äý, owalam meý-mes bolup oturan Görogla Öwezjan hem näme bolsaň şo bola diýip, ýene bir jam şerapdan dolduryp berdi. Munam başyga çekdi. Ozalam mes bolup oturan ýigit üç jam şerabam başyna çekenden soň, Göroglyň gözleri gyzaryp gyzyl-jylly bolýyp otyr. Al, Öwezjan oglum, indi men bir zat aýtsam, meň aýdanyma diňe ras-raga diýip oturyber. Gaňryşyma gaýtsaň bileň-ä meň nähilidigimi. Aga sen näme diýseň seň aýdanyň ras-raga diýdi. Öwezjan oglum, how aga! Wagtynda oglum Nowşirwan adylam men ýaly adyl ýurt soran däldir gerek oglum? Ras-raga, ras-raga diýdi. Öwezjan oglum, how aga! Wagtynda Hatam Taýam meň ýaly sahy bolan däldir gerek oglum? Ras-raga, ras-raga diýdi. Öwez jan oglum, how aga, wagtynda Hezret Aly Şaýmerdan pirem meň alpa, äý, durawer, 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 jan aga, sen kärhana gol salyp başladyň, sen gor-hazyna gol urup ugradyň aga, diýdi. Äý, oň ýaly bolsa, oglum, onda meň kellämiň aýlananynda, şu 40 ýigidiň atynyň ýapynjasyny meň üstüme ýapyr, bir uklamasam açylmaýan men, diýdi. Ana gatyrak meý-mes bolan adamyň uklap açynam şondan galypdyr diýip, şu ýerde Görogly beg ýatdy. Öwez janam 40 ýigidiň atynyň ýapynjasyny üstüne ýapyrdy. Äý, ýatyberdi, bir üýşmek harman ýalak bolup Görogly beg. Ýatan ýerinden gygyrdy, Öwez jan oglum, kyrklaň yzyndan git çakgan. Awam gursun, ýüzem gursun, çakgarrak at gel diýdi. Äý, boldy aga diýip, Öwez janam atyna atlanyp, bulam kyrklaň yzyndan gidip galdy. Bu bolan wakaň baryny Arabreýhan gowagyň içinde ýatyp tomaşa edip ýatyrdy. 40 ýigit diýseň awa şikara diýip gidip galdy. Görogly diýseň içip-içip ýatyp galdy. Öwezjan diýseň kyrklaň yzyndan gidip galdy. Ine Arabreýhana boldy bir oňaý nädip Göroglyň ýurduna aralaşarkam? Nädip Göroglyny alyp bolarka? Ýol boýunda alada edip gelen Arabreýhan pah, pah, ine Huda berse guluna getirip goýýa ýoluna, Huda bermese kuluna alyp bolmaýa puluna diýeni anygow şu diýip, her ýerden bir basyk gaýdyberdi. Gelip Göroglynyň üstündäki ýapynjalary eýläk, beýläk zyňyp urup başlady. Görogly bir zaman irkilen eken. Birden üstünden agyr zat basýan ýalak boldy, Gyrat seni gör dagy ýagyň gelenini bildirjek bolýamka? Hyk-hyk diýip görýä, juk-juk diýip görýä. Äý, görse gyrat-pyradyň işi däl, gözüni açyp bir esewan etdi, üstündäki ýapynjalar aýrylsa, depesinde bir är gezip ýör, geçi soýjak gassap ýaly hiç zatdan gaýgynanak dagy. Görogly gapyllykda gola düşenini bildi. Janym şu batyr adamyň ýüregi ýuka bolýa diýe. Gel şuňa şu ýerde bir ýalbaryp ýakaryp göreýin. Belki ýalbarsam ýakarsam rähm edip meni goýbermezmika, meni gapyllykda basdy. Gel şuňa bir ýalbaraýyn diýip Görogly beg Arabreýhanyň aşagynda ýatan ýerinden. Arabreýhana ýalbaryp boýnuny burup Laçynym düşdüm toruňa Arap gardaş amman amman. Goýber hä gidem ýoluma zalym gardaş amman amman diýip Görogly ýaly ärlerim boýnuny burup aman diläp duran eken gör bak näme diýerkä. Laçynym düşdüm toruňa, gel toruňa, gel toruňa, sen toruňa, al toruňa. Arap gardaş aman aman dady. Hey. Goýber hä gidem ýoluma gel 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 zalym gardaş aman eý. Gerçi sözüň ýalany bar, ýalany bar, ýalany bar, ýalany bar. Gözi ýolda galanym bar, gel, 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 gel buýur. Çanny biliň talaňy bar da, eý, dost, eý, zalym gardaş, aman, eý. Eý, ar serhowuz galdy saýasyz, Gel saýasyz, gel saýasyz, al saýasyz. Eý, Öwez jan galdy daýasyz dadeý, heý. Çanny bil galdy eýesiz dadeý, dost heý, zalym gardaş aman eý. Heý gelim arkamda baglydyr, gel baglydyr, e baglydyr, gel baglydyr, al baglydyr. Synam çapraz daglydyr, gel, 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 gel boýundan. Armanlyja Görogludyr dag eý dost eý, Arap gardaş aman eý. Bir ogulsyz Görogludyr, Arap gardaş, zalym gardaş, küffar gardaş. Aman aman dade eý, hey. Zalym gardaş aman aman gel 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 Arap gardaş aman ey. Golum arkamda baglydyr, synam çaprasyl daglydyr. Bir ogulsyz Göroglydyr, Arap gardaş amman amman, Arap dogan amman amman diýip dur Görogly. Arabreýhan zalym awy aňsat eline düşen zaňňaryň ogly Göroglyň ýalbaranam bilenak, ýakaranam bilenak. Ellerini Göroglyň şanegerdan edip arkasyna mäkäm baglap, Ilki bilen pili getirdi, piliň yzyndan ineri getirdi. Ineriň yzyndan alaşany, alaşanyň yzyndan Göroglyny tirkäp, Niredesiň leke patyşanyň ýurdy Gürjüstan ýurt diýip gaýdyberdi. Şol gelşine gelibersin emma Gyrat jenewürem eýesi baglanandan soň, olam Görogludan galybilmän, gazygynyň daşyndan aýlana-aýlana Gyrat jenewürem gazygyndan boşanyp, Gyratam Göroglyň yzyna düşüp jylaw süýräp Gyratam gaýdyberdi. Bir zamandan Görogly garasa elleri tanap gyýyp giden, aýaklary gan gabarçak bolan eken. Gaňrylyp yzyna gözlese, Çandybil alysda galyp barýar. Yzynda bir Gyrat jenewür gözüniň ýaşyny akdyryp Gyrat düşüp gelýär yzynda. Görogly aýtdy, Wah, ýeke günüm, ýalňyz günüm, senden gaýry maňa hossar çykan bolmad-ow diýip, Gyrat bilen gepleşip gelýär. Gyrat jenewürem eýesiniň demine düşünip, boýnuny silkip gözünden ýaş akdyryp gelýär. Muny gören wagtynda Arabreýhan, Oho! Bu Göroglyň atam adamyň demine düşünip adam bilen gepleşip gelýär-eýt. Şunuň atynam alaga-da, eltip leke patyşa peşgeş bersem-ä ulakan abraý bolýa maňa. Diýip, piliň üstünden düşüp, Gyratyň ýanyna gaýtdy. Gyratyň golaýyna hyk-hyklap, juk-juklap gelýärdi, owalam ýüregi ýaraly Gyrat. Agzyny açyp bir Arabreýhanyň üstüne topuldy. Arabreýhan zordan gaçyp piliň ýanyna geldi. Eý-ho, men owallaram eşidipdim bu Gyraty. Görogly bir duşman öldürse Gyrat bäşisini öldürýär diýip eşidýärdim, anyk eken şu. Göroglusyz-a Gyrat bolmaz, Gyratsyzam Görogly bolmaz. Indi Göroglyny aldym, Gyratyňam gitjek ýeri bolmaz diýip sürüberdi. Hakykat aýdyşy ýaly Gyrat jenewür eýesinden galybilenak. Boýnuny silkip gözünden ýaş akdyryp Gyrat Göroglyň yzyna çüýük gelýär. Görogly Gyratyna gözläp, Heý, hanym Gyrat, janym Gyrat, senem mundan aňry maňa ýoldaş bolma. Indi meniň ölgen ekenimi ilime, günüme, Agynüz perizadyma, Öwezjan ogluma baryp ýetirgeýsiň diýip, baglagly barýan ýerinde Gyrata gözläp, Gyrat gider bolsaň Çandybillere Görogly armanda galyp diýgeýsen. Arzymny ýetirgin ulus illere beg ogly armanly ölüp diýgeýsen diýip, Gyrata gözläp, bäş keleme söz aýyp dur, gör bak näme diýerkä. Aý-haý, gyra gider bolsaň Çandybillere, Geleýlere, illere, Görogly armanda galdy diýgeý sen. Arzymy ýetirgin ulus illere waý illere illere Beg ogly armanly eý öldi diýgeý sen Şum rakyplar meniň ýolum baglady eý Gele baglady eý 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 baglady Gara bagrym hijr otuna daglady eý Malym gyrat göz ýaş döküp aglady eý aglady eý aglady eý Çandy bile ýetiz eý galdy diýgeý sen eý. Uzak galdy meniň menzil mekanym, Gelen mekanym, eý, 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 mekanym, Oda köýer boldy bu şirin janym, eý. Arzym niýe şetse ol Öwez hanyma, gel hanyma, gel hanym. Begdädiň armanda eý, galdy diýgeý sen, eý. Ýar Öwez janym galdy bagyň gülünde. Aý oglan, bal oglan, çal oglan, al. ýar Çandybilinde. Ýaragsyz sandyksyz reýhan elinde ýeý golunda ýeý golunda ýeý Görogly armanly ýeý galdy diýgeý sen ýeý. Şu gün seniň ýaryň gördüm dost Mehmet Gele dost Mehmet eý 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 dost Mehmet Şu gün seniň ýaryň how gördüm dost Mehmet eý. Görogly armanda galdy diýgeý sen, Çandybil eýesiz galdy diýgeý sen. Bu namany eşden wagtynda Gyrat jenewür asmana bakyp bir kişňäp goýberdi, zemin-u mekan, mekin-u mekan lerzana geldi. Bir siltenen wagtynda jylaw eýeriň gaşynda häzir boldy Gyrat jenewür asman sary göterilip ýeriň tanapyny külterläp, Niredesiň çar dag Çandybil diýip gaýdyberdi. Çandybile gelip galanyň derwezesinde-de bir kişňäp goýberdi, munuň sesine Agýunus perizat bilen Gülşirinjan ylgap daşaryk çykdy. Esewan etdiler, görse Gyratyň eýer esbaplary hemme zatlary ýerbe-ýer dur, üstünde Görogly ýok. Alla janym, 40 ýigit bilen na goşulyşyp gelýemkä? Men oýnajak bolýamka ýa oýun etjek bolýamka? Esewan etdi, görse aňyrdanam kyrklaram ülker ýalak bolup göründi-ow. 40 ýigidiň arasyny aralap gözledi, bularyň arasynda-da Görogly ýok, artlaşyp-da gelýemkä diýip esewan etse, ýok. Şö dagynyz perizat 40 ýigide Öwezjan ogluna gözläp, Gyrat geldi jylaw basyp Göroglyny gördüňizmi? Aýlyk ýoly iki basyp beg oglundan gördüňizmi? Gala ýykyldy kendi ýok, 40 ýigitleň peýwendi ýok, atam diýen perzendi ýok, bizürýady gördüňizmi diýip bäş keleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerkäm. Eý, gyrat geldi jylaw basyp. Göroglyny gördüňizmi aýlyk ýoly iki basyp, beg oglundan gördüňizmi? Gala ýykyldy, kendi ýok, 40 ýigitleň peýwendi ýok. Atam diýen perzendi ýok, bidir ýaly gördüňizmi? Weýdat eý! Eý, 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 aý! Gyratyň ujy boş geldi. Ýa-ha Görogly beg geldi. Ýor ýary, ýor ýary, ýor ýary, ýor ýary, ýor ýary, ýor ýary. ýary. Çanny bile ýesiz galdy eý namyrat ho-ow gördüňizmi ho-ho-ho-ho-ho. Aý-haý, bilmenem aklym çaşdymy, belent daglardan aşdymy, Arap goluna düşdümi, Göroglyny gördüňizmi? Weý-dat eý, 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 ah! Öwez janym bäri gara, gaşy gara, gaşy gara, bäri gara. Her ýürek murmurdy sen pare ýor ýary, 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 ýor ýary. Aga Ýunus bir biçäre eý, Göroglyny eý, gördüňizmi, o-o-o-o-o-o. He Göroglyny ýow, gördüňizmi eý, beg ogluny eý, gördüňizmi, eý-eý-eý-eý. Öwez janyň bäri gara ýürekleri boldy set para, Agaýunus bir biçäre Göroglyny gördüňizmi diýdi. Äý, maňa aýdýaňmy, gara ýere aýdýaňmy diýen-ä kary gyz aç gelýän ýigitler Jan jana ýanar, bigäne kime ýanar diýeni Öwezjan saýlanyp gaýtdy o ýigitleň içinden. Gelip, How, ýeňňe näme aglap dursuň? Öwezjan oglum Gyratyň üsti boş geldi, ýa Görogly agaň öldi bir belalar boldy oglum diýdi. How, ýeňňe beýdip aglaberme, agam ýaňy meý-mes bolup ýatyrdy. Şo ýerde, hawa, dagyň eteginde uklap galandyr. Gyrat jeniwerem gaýdyberendir. Derrew häzir 40 ýigit bilen baryp mundan habar alyp gelaris diýip, Öwezjan ýigitleň ýanyna gelse, ýigitler eýýäm oturyşygy başlan ekenler. Äý, şara kebap edip iýip-içip otyrlar. How, agalar, biz bärde iýip-içip nädip damak bokurdagyňyzdan geçýä? Görogly ýalak är baryp arabyň goluna baglagly barýaka nädip iýip-içip otyrsyňyz? Dälmätel ýerinden böküp durdy, Öwezjan sen hakylyňy tükedipsiň. Hiý, Göroglyny biri baglap alyp gidenden soň biz baryp ony boşadyp alarsa biz kim bolup durus diýdi. Öwezjan aýtdy, Al agalar onyňyzy-munyňyz-a bilemak. Görogly agam-a enşalla gaýdyp geler. Gelenden soň geplemäge gep tapmarsyňyz. Diýip, şu ýerde ýigitleri gözläp, garşydan Reýhan gelipdir, atlanyň duşman üstüne. Top-tophana gurlupdyr, atlanyň duşman üstüne diýip, ýigitleri gözläp bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkä. Eý, garşydan reýhan gelipdir, garşydan duşman gelipdir, atlanyň ganyň üstüne. Aleý! atlanyň reýhan üstüne. Top-topan gurulypdyr atlanyň duşman üstüne, eý, atlanyň ganym üstüne. Heýt-heýt atlanyň reýhan üstüne. Daglaryň dumany gitdi, daglaryň dumany gitdi, çölleriň arsany gitdi, çölleriň arsany gitdi. Çandybiliň hany gitdi, gatlanyň ganym üstüne, eý, atlanyň reýhan üstüne. Heýt, heýt, atlanyň duşman üstüne. Eý, merde meýdanda düz gerek, merde meýdanda düz gerek, ganyma ýüzbe-ýüz gerek. Aleý, ganyma ýüzbe-ýüz gerek. Gaýdyp gelensoň söz gerek, atlanyň duşman üstüne, eý, atlanyň reýhan üstüne. Heýt, heýt, atlanyň ganym üstüne. Öwez diýer dünýe pany, hany wezir dünýe pany, döküldi mert ýigit gany, döküldi mert ýigit gany. Ýat edeliň Murtuzany, atlanyň ganym üstüne, eý, atlanyň duşman üstüne. Heýt, heýt, atlanyň ganym üstüne. Aleý, heý! Atlynyň duşman üstüne, atlynyň reýhan üstüne, eý, atlynyň ganym üstüne. Heýt, heýt, atlynyň duşman üstüne. Merde meýdanda düz gerek, ganyma ýüzbe-ýüz gerek. Gaýdyp gelensoňam söz gerek diýenine Sapar köze oýlanyp, Äh, dogry ras aýdyp otyr-a şi diýdi. Görogly diýen adamyň atyna 120 ýaş berlenmiň? Jyga salsaňam aňry ýüzüne bitin bolup çykýar bul adam. Aýt, aýt, bize meňzeş maňlaý garany aýt, haýsy ýerde haýsy tümmege büdräp öljegimiz belli däl biziň. Görogly-a gaýdyp geler o. Gelenden soňam azar ýamanyny berer gowusy, şu Öwez janyň aýdýany ras-ow. Azyk-harajady bolrakdan alyk gideli, eger Arabreýhan bir ýerde uklasa, Arabreýhan uklan ýerinde Göroglyny boşadyp alyp gaýdarys, bize bir abraý bolýa şü. Bolmasa-da ýolda iýip-içip, meý-mes bolup gaýtmaýasmy diýip, Eý, Öwez jan oglum, bar ýeňňeňe baryp aýt, azyk-harajady boluberse men gitjek diýdi. Öwezjan geldi-de, How, ýeňňe, azyk-harajady bol berseň, bir sapar köze gitjek diýip otyr, galyndan-a dem-düýt çykanak diýdi. Göroglusyz mal-dünýäni nämişe edeýin? Atyňyzyň göterenini basyberiň diýdi. Şundan gelip Öwezjan aýtdy, How, ýigitler, näme alyp gitsek, alyp gidibermeli. Bir ýere gitjek diýseň, ýaş oglanam höwesek bolýa-da, Mirem bilen Gambaram, Äý, bizem Öwezjan bilen gitjek diýip, bularam atlaryna atlanyberdi. Sapar köze özüniň bozdumanyna atlandy. Öwezjan Göroglynyň gyratyna atlandy, ýarag-esbaplarynam dakynyp. Mirem Gammar öz däp-dessury bilen bularam öz atlaryna atlanyp, Niredesiň Arabreýhanyň üsti diýip gaýdybersinler, bular şo gelşine gyrat ýene gör, Öwezjanyň elini guratdy, jylaw alyp gaçyp, jylaw alyp gaçyp, eýesine ýetjek bolýa-da. Öwezjan aýtdy, How, Märem aga, bi gyrat madym başardanak, Howwa, agamyň yzyndan ýetip garama-gara barybersem bolmazmyka men? Wah, Öwez jan oglum, özüň ýaşlykdan gelen zehinli hakylly oglan-da sen oglum. Bar sen oglum baryber. Esewan et, gowy edip seret, Arabreýhan Göroglyny öldürip alyp barýamy ýa diri alyp barýamy? Öldürip alyp barýan bolsa yzyňa aýlanyp gel-de bize-de aýt, beýdip kösenip ýörmäli. Diri alyp barýan bolsa-da gapdallap baryber, bizem yzyň bilen bararys oglum diýdi. Ajap bolýa aga diýip şundan atyň jylawyny goýberdi Gyrat jenewür asman sary göterilip gaýdyberdi. Gyratyň şow-şowuna Mirem bilen Gambaryň atam göterilip başlady. Märem aga bizem Öwez janyň yzyndan gidibereli biziňem atlamyz baş berenak. Äý ogullam sizem gidiberiň. Bularam atyň jylawyny goýberdi bulaňam tozanyň örňi galdy. Ine Sapar köse bir esewan etse azyk-harajat gatlama külçe çaý hemme zat Mirem bilen Gambaryň bökderçeginde gidenek. Wah, indi sen ölmäni töleýäň diýip, emma Bozumany her dürli edip gamçylap görýär. Bozuman diýen atyň bir häsiýeti bar erdi. Birinji gün gorar erdi, ikinji gün tozar erdi, üçünji gün öňüne atyp, dördünji gün toýuna gyzardy. Şoňa çenli eger nätseňem Bozuman gitmedi. Emma bir toýuna gyzansoňam hiç ata baş atmaýar erdi. Şo gelşine näme Bozuman bilen Sapar köse gelibersin, indi bu gep bärde dursun, habary kimden eşideli, habary Arabreýhan bilen Görogludan. Arabreýhan Görogla agyr-agyr gyjalatlar berip, Eý, Görogly, şo Görogly, Görogly diýip ady-owazasy älem-jahana dolan Görogly senmi? diýdi. A, hawa, men şol aga. O meň agamyň gyzy Bibijany alyp gaýdan Göroglam senmi? Olam men. Bi Buldur gassap baýyň ogly Öwezjany alyp gaýdan Göroglymy senmi? Olam men diýdi. Leke patyşaň gyzy Gülruhy alyp gelip öz ogluň Öwezjana beren Göroglam senmi? Olam men diýdi. Hä, indi muňa serediň-ä, bärde Hüňkaryň müňläp-müňläp goşunlaryna baş bermegiň Göroglam senmi diýdi. Olam men. Hä, bärde, ine, ot ýakdyrman ýören Görogla serediň-ä, anha, bärde alaşaň yzyna tirkelip barýa diýip, loh-loh gülýä-dä Arabreýhan. Görogly Arabreýhanyň bu agyr gyjalatlaryna çydap bilmän, urnan wagtynda ineri, pili, alaşasy ýoldan çykyp gidýä-dä. Arabreýhan Göroglyň bu horlanyp gelşine göwni hoş bolyp, Görogla gözläp, Tutdum adam serdaryn, hoşwagt hörram berada, Çandybiliň hüňkary, hoşwagt hörram berada, berada diýip barýa, berada diýen doganjygym dogry ýöre diýen ekenmi? Tutdum adam, tutdum adam, tutdum adam serdaryny. Hoş wagt hurram berada, Çandybiliň hüňkary. Hoş wagt hurram berada, hoş wagt hurram berada, hoş wagt hurram. Ülkeleriňde gezsem, Sözümni saňa diýsem, Näme berjek goýbersem, Hoş wagt hurram berady, Hoş wagt hurram berady, Hoş wagt hurram berady, Hoş wagt hurram. Pil ýaraşar janyňa Suwsamyşam ganyňa Piriň gelmez ýanyňa Hoş wagt hurram berader Hoş wagt hurram berader Hoş wagt hurram berader Ülkeleriň ýat boldy, Görogly beg mat boldy, Arabreý hanam şat boldy, Hoşal hurram berader, Hoşal hurram berader, Hoşal hurram, Hey, hoşal hurram. Ay piriň gelmez ýanyňa, ha ha. Hoşal hurram berader, hoşal hurram berader, hoşal hurram berader, hoşal hurram. Arabreýhan bu namany tamam edende gepiniň bir ýerinde Piriň gelmez ýanyňa hoşwagt horram berady diýende Görogly duran ýerinden Eý, arap dogan, indi seni aldym men diýdi. Ow, nädip aldyň? Sen menmenlik etdiň. Men-ä şu güne nädip düşendir diýeň, men şu güne menem menmenlik edip düşdüm. Sen menmenlik etmeli däldiň diýip, baglagly barýan ýerinde Arabreýhana gözläp, Mert mene menmenlik etme. Gapyl galyp ele düşdüm zalym sen menmenlik etme diýip, şu ýerde Arabreýhana gözläp bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkäm. Arap sen men-menlik etme. Eý, Arap sen men-menlik etme. Gapyl galyp ele düşdüm, zalym sen men-menlik et. Arap sen men-menlik etme. Baryp niçe ýeri çapdym, bardym niçe ýeri tapdym, menem men-menlikden tapdym. Eý, men hem men-menlikden tapdym, her çapanda guzy gapdym, aram sen men-menlik et, zalym sen men-menlik et. Gyrat arlap dagdan öter, gyrat arlap dagdan öter, 40 ýigidim kowup ýeter. Eý, 40 ýigitler kowup ýeter. Öz ýurduňa läşiň gider, aram sen men-menlik et, zalym sen men-menlik et. Söweşmedim seniň bilen Göroglyny saldyň ele. Eý, Göroglyny saldyň gola. Umydym bar Öwez ogla, Aram sen men-menlik et, zalym sen men-menlik et. Al seni, al eý, heý. Al seni, eý, heý. Umydym bar Öwez ogla, Aram sen men-menlik et, zalym sen men-menlik et. Bardym nije ýer çapdym, her çapanda guzy gapdym, menem menmenlikden tapdym Arap dogan, sen menmenlik etmeli däldiň diýdi. Eý, Görogly indi seni menmenlik etsemem aldym, menmenlik etmesemem aldym, indi seni aldym men diýdi. Göroglam enşalla ne ýakyn günlerde 40 ýigit bilen Öwez jan gelse, seni meniň alşyma seret diýip gelýär Arap Reýhanam wagty hoş bolup, Göroglyny baglandan soň niçe wagt bärine Göroglyny baglajak diýip kän ukusynam alybilmän ekenmi. Ýolda gelýän ýerinde şo piliň üstünde oturan ýerinde Arabreýhan irkilip uklap gelýär, Göroglam gelýän ýerinde elime bir daş ilmezmikä diýip ýer sermäp gelýär. Oňa çenli siliň togalan daşyndan iki sanagy ýetim oglanyň kellesi ýaly daş eline ilatdamyň. Şu ýaňky daşlary eline alyp Görogly baglagly gelen ýerinde, şu aýlap, aýlap Arap Reýhanyň ýeňse çukur dämikä diýip zyňk goýberdi. Tap çellän ýerinden baryp degdi. Muny Göroglynyňmyka diýip gaňyrlyk gözlän wagty ikinji daşam zyňk goýberdi, olam burnunyň ujuny alyp ötüp gitdi. Arap Reýhan agdarylyp piliň üstünden ýere ýykyldy, agzy ýer garbady. Emma şo gelşine ýerinden galyp Göroglynyň üstüne garşyn gaýtdy. Gelip Göroglyny gabyrdadyp basyp bogazyna hanjar ýetirip gelýär. Eýt, Arap dogan dur nämiş etjek bolýaň? Emma batyrlar bir-birini diňleýän eken. Hä, nämiş etmänimiz seniň kelläňi kesip patyşa peşgeş edip eltip berajek bolýan diýdi. Heý, Arap dogan, Alsaň anha kelle, alarsyň bu kelläni eltip berersiň patyşaňa. Men-ä beýdip gynalyp baramdan bir gün öň ölsem bir peýda ýalak bolup dur maňa. Bu gün ölmesem erte ölmeli, erte ölmeseň birigün ölmeli. Bir gezip ýören bir biderek muzdur adamyň elinden ölenden Arap dogan sen ýaly bir mert batyr adamyň elinden ölsem-ä özüm kemem görüp duramak. Ýöne sen meni öldürseň ölenime-de gynanjak dälde seň azabyňa gynanýan men. Oň nämesine gynanýaň? A sen alarsyň meň kellämi eltip berersiň patyşaňa. Ol-a patyşaň eken, şoň gapysynda gezip ýören çorsa mynanmy şu Göroglyň kellesi diýseň. Göroglyň ýanyna barmaga gorkup ýoldan bir çopanyň kellesini kesip gelipsiň diýse nädip ynandyrjak sen? Ondan-a kelläm egnimiň üstünde dursa eýdip-beýdip ynandyrardym men seň Göroglydygyňy patyşaňa diýdi. Arabreýhan oýlanyp durdy-da, Be, ras aýtdyň-aýt muny, başga içigara biri bolsa aýtmaýa muň ýaly gepi diýdi. Emma seň aýagyň ýer tutup barsa hezil berjek adam däl sen. Seni ineriň gapdalyndan edil meşik asan ýaly asyp goýmasam bolmaýar. Aga asyp äkitseň asyp äkit. Basyp äkitseň basyp äkit. Başaşak goýup äkitseňem şu barýan ýerime çenli ölmän barsam bolýar. Osoň etjegimi bilen diýip gelýär-dä Görogly. Arap Reýhan edil ineriň gapdalyndan Göroglyň goltugyndan tanap geçirip, meşik asan ýaly edip asyp goýdy. Iner ýörän wagtynda Göroglyň maňlaýy hataba gülç, gülç degýär. Aýak ýere kä degýär, kä degmeýär, goltugy tanap gyýyp barýar. Görogly gelen ýerinde wah, öňki gelen günüm dagy gün eken-ow meň. Şok esewan etse, hatapda Arabreýhanyň ok-ýaýy asygly dur. Oho! Häzir Öwezjan 40 ýigit bilen gelse, Arabreýhanam ok-ýaýyny alyp, bir-birden kaklar bulary. Duşmana bir zeper ýetirmek, zeper ýetirmek, şunuň ýaýyny bir zat edip emelläp bolmazmyka diýip, agzyny uzada, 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 hatapda asygly duran ýaýa agzyny ýetirdi Görogly. Bir agyz urup, bir agyz saldy, alybilmedi. Ikinji gezek agyz urdy, alybilmedi. Üçünji gezek gaýym dişläp çekip gördi, alybilmedi. Muň şu ýaýyň ýaňkyň dinini üzjek bolýa. Her haçan Görogly gelen ýerinde öz dişine gargynyp, öz dişine zeýrenip başlady. Wah, sen ýaly ejiz, sen ýaly muzdur ýarag görmedim. Bir tana gijesi bilen tanapyny ýalmap, tanapyny ýalmap, tanapyny üzüp baryp enesini emýär, bir tanaça bolmadyň sen, diýip Görogly öz dişine gargynyp gelýär. Şo agyz urup, agyz salyp oturyşyna ýaňky ýaýyň hamyny birneme ýumşadan ekenmi. Bir saldy, birinji dinini aldy. Iki saldy, ikinjisini aldy. Şu üçünjinem bir çeküwe ýa gelersiň, ýa gelmersiň edip gyrrytlady, goýdy ýaňkyny. Oňa çellem Gyrat jenewer Öwezjan bilen şo Görogludan aýra düşen ýerine gelip, bir kişňäk goýberdi, zeminu mekan, mekinu mekan myň sesine lerzana geldi. Munuň owazy gelip Göroglyň gulagyna eşidildi. Görogly gelen ýerinden Arap dogan, söýünji! A näme bar söýünjiläp? Gyratyň owazy gelip başlady. Heý, Görogly seniň kelläň üýtgäp bu dagda-düzde şir-peleňiň sesini eşidýänsiň. Indi Gyratyň sesini kyýamat ahyra çenli eşitmäni geçersiň diýdi. Äý, ine, enşalla gün dogsun görersiň. Oňa çenli aýdyşy ýaly näme, erte ir bilen ir säher gün dogdy, günüň teýinden ýalpyldap gök demir bolup Öwezjan bilen Gyrat göründi-ow. Görogly gygyrdy, Eý, arap dogan, söýünji! A garşy-garşy söýünjiläp nä oglum bolupmy meň? diýdi. Ogluňy, gyzyňy bilemok, bu günüň teýine bir seret diýdi. Esewan etse aňyrdan Öwezjan gelýär, Gyratam atlanandan soň, ýarag-esbaplaram dakynandan soň, muny gören wagtynda Arabreýhanyň howy basyldy, Eý-ho, gök demir bolup gelýär-dä. Zaňňaryň goşunynyň başy gelip başlady-ow muň. Aty at bilen kowsaň gowy bolýa diýip piliň üstünden düşüp alaşa münüp, ýaňky hatapda duran ok-ýaýyny aldy, habaryndan ýok o ok-ýaýyň eýýäm hamsyzlygyndan ýaňky Öwezjana golaýlap başlady. Öwezjan daşa gaçýa, Arabreýhan golaýrak barsa ýene aňryrakdan aýlanyp gelýä. Emma bir oňaýa gelen wagtynda, ses ýetim ýere gelende Görogly gygyrdy, Öwez jan oglum, yzyňdan kyrklaram ýetip gelýem diýdi. Wah, agam jan-eý, kyrklar näme işlesin, ýalan seniň gapdalyňa alan ýoldaşyň bir topar ynha enesi kowan atasy käýän gepe-gürrüňe çydamany Gaýdan Sapar Köse, oňa mineni bozduman, olam aga belli däl, on günden gelýem, on bäş günden gelýem, onam Hudaý bilsin diýdi. Şo wagty Arabreýhan Öwezjan Görogly bilen gepe güýmenip duran wagtynda, eline ok-ýaýy alyp, oňaý geldi diýip, keýmir oky ýaýa dolduryp, bat bilen çekdi, zordan duran ýaňky ham üzül agada Arabreýhan öz agramyna özi alaşaň üstünden ýere güpürdäp ýykyldy. Öwezjan naýzany alyp Arabreýhanyň üstüne topulyp başlady. Emma ýerinden turup köpi gören Arabreýhan ýerinden turup boş ýaýy Öwezjana gezäp başlady. Öwezjan ýene atyň jylawyny çekip yza aýlanyp gaýdyberdi boş ýaýdan gorkup. Görogly baglagyly duran ýerinde wah, wah, wah Öwezjan oglum uruş tälimini öwretmän ekenim-ow saňa. Hälem-ä ýaş oglan zehiniň kütek däl seň. Birki nama aýtsaň öwrenjege meňzeýäň. Diýip, şu ýerde baglyly durka Öwez jana gözläp, Wah, Öwez oglum, bu meýdana girende owal sypaýyçylyk etmegiň gerek. Gördüň, sypaýyçylyk başa barmasa at başyny dönderip gaýtmagyň gerek. Men bilermen bu uruşlaň girdabyn, ilki başlap öldürerler serdaryny diýip, uruş tälimini öwredip bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkäm. Etmegiň gerek, gördüň sypaýçylyk başa barmasa, at başy dönderip, gaýtmagyň gerek-eý, gaýtmagyň gerek, men bilerin bu uruşyň girdabyn. Men bilermen uruşlaryň girdabyn, ilki başlabelli, berlen serdar, duşman dogry gelse merdi merdanyn urup kesip basyp, tanşmagyň gerek-eý, tanşmagyň gerek, 40 ýigitler aýdanyny etmese, duduňy haklaýyp, hyzmat etmese, oglanlyk eýleýip güýjüň ýetmese, gyraty erkine goýmagyň gerek-eý, goýmagyň gerek, bu meýdanda aždar bolup towlandym. Meýdanlarda aždar kimin towlandym, Ganymyma ýolbars bolup köwlendim, Menem uruşmany itden öwrendim, Käte gaçyp, käte kowmagyň gerek-eý, Kowmagyň gerek, müşgile düşende ýat eýle bizi-eý. Ýar müşgile düşende ýat eýle bizi, Är ogly näbilsin, ellini ýüzi, Öwez jan eşitdim Göroglyň sözüni, Ýar maňa bir ogullyk eý. Ah, etmegiň gerek goýoý. Al. Ha. Al heý. Ýetmegiň gerek eý, almagyň gerek, bilmegiň gerek eý, çalmagyň gerek eý. Müşgile düşende ýat eýle bizni är ogly näbilsin ellini ýüzüni. Öwezjan eşitgin Göroglyň sözüni ogul bolýan bolsaň şu gün bir ogullyk etmegiň gerek oglum diýdi. Arabreýhan duran ýerinde eý-ho, öldürmeli adam yzdan geldi diýsem, öldürmeli adam meň gapdalymda barýan eken-ow, zaňňaryň ogly baglagly duran ýerinde uruş öwredýär-ow diýip, şundan Göroglyň üstüne gaýtdy-ow. Şu Göroglyň üstüne ýetip gelýän wagtynda Öwezjanam oýlandy, indi on alty-on ýedi ýaşapdyryn. Şu wagt iş bitirmesem indi haçan iş bitireýin men? Diýip, Göroglyň aýdan sözleriniň baryny mäkäm ýadynda saklady. Gyraty erkine goýmagyň gerek. Şo wagtynda iki el bilen naýzany tutup, Gyrata bir yşarat etdi, Gyrat jeni gör agzyny açyp gaýtdy şundan Arabreýhanyň üstüne garşyn. Şu yzyna gaňrylyp-gaňrylmaka gelip naýza bilen Arabreýhanyň arkasyndan bir urdy, Arabreýhany ýere gazyk etdi, maňlaýam bir daşa degdi. Oňa çenli aňyrdan Mirem bilen Gammaram gelip hersi bir gapdalyna geçip bularam Arabreýhany urup otyr. Görogly baglagyl duran ýerinden bu bolan wakany görüp, göwni hoş bolup, Öwez ogluna gözläp, Eý, Öwez jan oglum, berekella! Bu meýdanda kowup ýetdiň, berekella, ballar Öwez! Maňa çyn ogullyk etdiň, saňa gurban janlar Öwez! Ýanyňa ýakyn baraýyn, damagyny çalma göreýin, gyratymam saňa berjek oglum diýip, Öweze gözläp, bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkä? Ýar meýdan Eý, kowup ýetdiň berekella, eý, eý, ballar öwez. Maňa çyn ogulluk etdiň, saňa gurban, eý, eý, jallar öwez. O-o-o, ballar öwez, eý, hanlar öwez. Eý, ýanyňa ýakyn baraýyn, Wak damagyny çalma göreýin, Gyraty saňa bereýin, berekella, eý, ballar öwez, O-o-o, hanlar öwez, eý, ballar öwez. Ýar ýigit gerek asyl zatdan, Hünär öwrendiň ussatdan, eý! Arabam agdardyň atdan, Berekella bally öwez, eý! Heý! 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 Ýa ýetire, ýa gamhor, eý! Heý! Bagymyň açylan güllari Ýetmedi sabry karary Göroglynyň hak hossary Saňa gurban Alep çalep Janlar öwez Hey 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 Ha ha ha. Ýa ýetir eý gamhor eý. Berekella Ballar Öwez berekella Hanlar Öwez Görogly gepiniň bir ýerinde ýigit gerek asyl zatdan hünär öwrenni ussatdan diýýär dagy. Öwezjan naýzany sanjyp duran ýerinde oho. Bula ussat boldy. Hünär öwredýän boldy. Bizem hünäri öwrenýän bolduk. Munça hünär köp bilýän bolsaň, on ýaly ussat bolsaň, Arabreýhanyň yzynda, alaşaň yzynda tirkelip näme edip ýördüň? Diýip, Öwezjan öýkeläp naýzany çekip alagada gaýdyberdi. Emma Arabreýhanyň arkasyndan naýza uran wagtynda naýza çaraýyna degip, Taýyk gelip goltukdan girip ýere sançylyp duran eken-dä. Kelle-de daşa degip özünden giden eken, Mirem bilen Gambaryň gelip urup duranam muňa peşe çakança-da bolan-a eken-dä. Öwezjan naýzany aýrandan Arabreýhan ýerinden galyp, görse gapdalyna seretse iki sany käkilperek oglan gulpagyny tasadyp iki bolup depip ýumruklap urup durlar, emma ikisiniňem hersini bir goltugyna alagada aşak inip gaýdyberdi. Görogly bu bolan waka seret durup, Waý-bo-ow, meniň ýaňkyja aýdan gepim agyr gördi-ow. Ýigit gerek asyl zatdan, hünär öwrendiň ussatdan diýen ýerim agyr gördi-ow. Görogly duran ýerinde kelläni bir ýaýkap, Wah, özümden önen perzent bolanda bu zatlary agyr görmezdi, indi her näme-de bolsa, muny yzyna aýlamasam bolmaz diýip, baglagyl duran ýerinden Öwez jany gözläp, Seni maňa Möwlam berdi senmisiň gassabyň ogly. Arşa direg paýa urdy ulymsyň gassabyň ogly. Geçre gör hatam sen sen agamam sen atamam sen halypamam sen hojamam sen ýete gör gassabyň ogly diýip bäş keleme söz aýtdy dur gör bak näme diýerkä. Geçir bu gün hatam sen sen Agam inim atam sen sen Halypam sen hojam sen sen Ulym sen gassabym. Gözüm gördi Öwez jany Gözüm gördi Öwez jany Baryp ýykawur reýhany Alyp gitdi kowlan eý zalymyň azabyň Görogly beg janym ajam Bir boldy gündizim gijäm Halypam sen hem sen hojam Ulym sen gassabyň Haraý leý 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 leýlim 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 Haraý leýlim leý leý Hey hey Senmi sen gassabyň ogly eý ýetewer gassabyň eý o Görogly beg baglagyl duran ýerinden, Eý, ýetewer gassabyň ogly, halypam gassabyň ogly gygyryp dur. Öwezjan oýlanyp durdy, Eý-ho, Görogly ýaly mert ýigit, Görogly ýaly är, beýdip baglagyl durka, häli bir bitiren işimiz ýok, iş bitiren bolup barýas-ow biz. Şundan Öwezjan hakylyna aýlanyp, düýrme gylyjy bulaýlap gaýtdy-ow Arabreýhanyň üstüne garşyn. Esewan etse, ha, gidip barýa Arabreýhan, Öwezjan ýetip gelýärkä gaňrylyp gözläp bir zat diýip-diýmäkä, düýrme gylyjy aýlap salyp goýberdi boýnundan, kelle, o, togalanyp lambyr-lumbur, lambyr-lumbur edip, göp edip bir çukalaga düşdi. Arabreýhanyň göwresi ýykyldy, her gapdalyndan bir oglan çykyp otyr, ine Mirem bilen Gammar. Indi habary kimden eşdeli, Sapar köseden. Bozmanyňam toýnagy gyzan eken. Emma Sapar köse gelen ýerinde oýlandy, Şo gelşime dogry barybersem Arabreýhan Göroglyny öldüren bolsa, Öwezjanam öldüren bolsa Mirem Gammara eglänem däldir, men barsam menem idiledip goýmaz bi. Anyklap seredeýin diýip bukulybrak jylaw çekip esewan edip seretse, Ine görse Arabreýhanyň kellesi bir ýerde ýatyr, göwresi bir ýerde ýatyr. Öwezjan diýseň gyraty münüp aýlanyp ýör, Miremgammar diýseň o ýerde dur, Görogly diýseň bagylagyl dur edil ineriň gapdalynda. Şundan Sapar köse bozmana jüp gamçyny urup gykylyklap gaýtdy-ow. Heý, Öwezjan oglum, näme üçin şu mala çenli Görogly agamy boşatmadyň diýip gykylyklap gelýär. Emma Bozmanyň toýnagy gyzan wagtynda burnunyň parryldysy, aýagynyň güpürdisi, kösäň gykylygy goşulyşyp 40 sany atly gelen ýaly bolup gelýärdi. Göroglyň baglagly duran ineri öz maýdalyna, Hawa, gäwüş gaýtaryp ýatyrdy. Bu gykylyga böküp ýerinden turup gazygynyň daşyndan aýlanyp başlady, jygjygy tutup buruntugyndan üzäge-de göterdi ökjäni. Emma Göroglyny daga-daşa urup alyp barýa, Görogly aýtdy, Wah, meni Arabreýhan alyp gitmese-de, ineri alyp äkitjek eken, öldürjek eken-ow meni. Oňa çenli Görogly essinden gitdi, eýleden bol-da, beýleden bol, ondan bol, ha mundan bol diýip, bir dagyň derbendinde ýaňky ineriň öňünden çykyp, şu Sapar köze gelen ineriň boýnuna böküp önzüňini ineri agdaryp basdy, rast içine-de iki gezek çöwüp depdi. Göroglynam boşadyp aldy, Görogly essinden giden eken, bir zamandan gözüni açsa edil maňlaýynda Sapar köse otyr. Eý, Märem aga, bir Eýhan Arap meniň gan duşmanym bolsa, sen meň süňk duşmanym ekeniň. Öwezjan aýtdy, bir gepe gürrüňe çydamany gaýdan şu Sapar köse muňam göwnüne degdiň-ow. Gel, munuňam göwnüne degmäýin. Gel, Märem aga, onda menem degişdim diýip, ine Görogly beg ýigitlerini alyp, Öwezjan ogluny alyp, duşmanyny dep kylyp, Çardag Çandybile gelip, Iline, ulsuna gowşup, Agünüz perizadyna gowşup, 40 ýigidine gowşup, ili, halky bilen toý-meýlis tutup, maksat-myradyna ýetdi.